Esselamu aleyküm mehvan vatandaşlar. Sizin arsal bereketli ocaklarımıza ağzıbirlik avadarlık arzu edip, yıllarım Zehil Bəhsəşi adlı gepleşimizin 13. tanını sizin dikkatinize getiriyaz. Gepleşimizin bugünkü tanı Aşgabat şehrinin Göroğlu köçüdünün uğruna yerleşen Bergpap'ta meşhur Akepler Video Studio tarafından yazı ediliyor. Gepleşim bugünkü mihmanları olsa, bizim Zehil'ini başlayımız Melis Halbayev, hem de Fanagramma saydımçıların itaati Bəhsəşlerinin biri olan DJ Nadar. Nadar, Melis gepleşige hoş geldiniz. İlk öyle mehman adamlar gepleşige katnaşan mihmanlarımız hakkında kıyıkası maglumatları sizin dikkatinize hüdürlemek için. Bizim Zehil'ini başlayımız Melis Halbayev, 1982 yılın 18. sentyabrında Daşoğlu vilayetinin Könürgün şehrine dünya yeniye maşgalada cemi 3 oğlan 2 yıl ödü ortancısı. Könürgün şehrindeki 1. orta mektebi 2004 yılda tamamlayan. Maşgalalı 3 oğlu bir gıydı var. Melis kadar Aşgabat şehrinde yaşayan. Bizim meşhur DJ'miz Nadar DJ, Nadar Halif 1982 yılın 13. iyulunda Aşgabat şehrinde dünya yeniye maşgalada cemi 3 oğul ödü körpezi. Aşgabat'taki 42. orta mektebi 1999 yılda tamamlayan maşgalalı bir oğlu bir gıydı var. Bir mihmanımız hakkında kıyıkasa maglumat oldu. Melis aydımsal eylemine gelişim hakkında kıyıkasa kurulmu vereyden. Aydımsada gelmeyime esası sebep olun. Ağıma terdar ağımı in ulayımı. Sonra dutar çalıyat men çağlar bana atlayatam sonra takım sonra dutarın ince telefonlarını öğrendim men kaptanına oturup dinleye oturuyorum. Takım sağdan mı? Bakşı mı? Takım bakşam ben sağdan da detalyonu neme buğusçengna. Dutar çalıya. Dutar çalıya şu takımın inleri vaşalağım. Haysına da dutar versen bir aydım hıngilen periyadır da. Ondan sonra aydım aydiyadılar. Çok kemçilik oldu düzeltip. Benim şu kaptanına dinleye oturup köngülüm sana nesihat geçsen servet yere tana dostu düşman ömür. Sol aydında benim kaptanı dinleye oturup öğrenip çağlar varında den dostlarıma aytıp periyadım. Ondan sonra şotaydı aydım sağlıkla şöyle ikinci aydan aydım songulen başladım tanımaya. Doğru. Ondan sonra mektepte oğulları? O mektepte oğulları şu mektepte ahli bayramçılık çağrılarda aydım aydiyadım. Son toyda var arada. İtadan kaytaydımları yıktın idi yani? Men ikisine bir dengre at var yani. Halk aydımları? Halk aydımı İstiradan. Destan bilen mi? Yok destan bilen. İtaatı destansız uğur dilerine Dökman Daşoğlu toprağı da böyle ya. Destan yolları hem şu Daşoğlu yolları bir az ağırrak geliyor. Ondan başarayan yolunu ayırmayan. Esasen yurdumuzun hayfi vilayetlerine, hayfi etraflarına köprek toydu böyle. Esası Daşoğlu köp toyuyor. Şeyler mi? Levap'ta toydu olup gördün mü? Şu an diyecek olayanım Türkmen Hava şehrinde de Çerçe ve etrafının oğullarında da Takken toylarda olup görüyorum olayım. Her tanım ayrat yerine var. Daşoğlu'da bir hili, Levap'ın oğullarına başka hili, Akalı oğullarına başka hili, Balkan taraflarına DJ yön oluptur. Aydımcı uğurlaşan oklar sağdığında aydımcı yok. Yine DJ bir mark parçası var. Esası Türkmen naşeti yaptı köprek şeyler. Balkan şehrinde de şunlar. Marda oğul toyları var ya. Teyavi yurdumuzun vilayetlerinde de oğullarda da toy mekanlarım var. Açık ovada toy toğuzan adam oğul ya diğer aydımcılar teyavi ses kabul edicilik oğul ya diğer TV batım. Böyle Melis bundan bile ulusunu arzu edeceğiz. Nadar Halif, DJ Nadar. Öngünden yartıdayım mehman Thomas Oşulur. Nadar'ı gepleşige çağıramda. Nadar aytti, men Rus mektebini tamamladım deydi. Qatnaşanlarım Rus dilli adamlar olandan soň Türkmençe geplemek bana kıyın düşýär deydi. Şoň üçin Thomas Oşulur men üstümden gülämedimler deydi. Benim yok dedim, Nadar gelsem bolýar dedim. Bir DJ'lerin ince tiltimlerini aýtsam Thomas Oşulur'a hemen bir öz garaýşymy beýan etdim dedim. Şoň üçin zordan gepimtime Nadar DJ'yi gepleşige ardım. Şoň üçin birden Rusça geplese üstünden gülmän gayrat edin. Teýäbi Türkmençe de gepleşek bolar, ýöne etaty näme adam näme elini getirse bolýar da. Nadar DJ'lige haçan başladym?
Прежде всего, спасибо, Мерген, что позвал на эту передачу. Очень приятно. Диджеем я начал заниматься изначально с 2000 года. Я этим занялся. В 2000 году я тогда, не работал в клубе, да, а начал заниматься музыкой. То есть студия для меня была вначале. Первая моя карьера началась с того, я начал заниматься аранжировками. Я сам не музыкант. Просто занимаемся мы, либо обычно занимаемся электронной музыкой, да? Компьютер. Да, электронной музыкой. В то время мы занимались транс-музыкой, хаус-музыкой, да. В принципе, и сейчас этим тоже занимаемся. Да, в то время был Pentium 2 еще. На Pentium 2, да, мы делали музыку, я помню еще. Да, потом потихоньку, да, вот это. Когда занимался вот этим, меня всерьез никогда не воспринимали, да, потому что, что такое электронная музыка, вот такое, да, тогда это еще вообще, редко было, можно так, да, сказать. Потом, в 2001 году я ушел в армию, в 2003 я пришел, и после этого у меня началась уже конкретная карьера в плане диджейства, я уже начал работать в клубах. Тогда, в клубах очень занимаюсь. Aşağışehir'ne, klublar. Да, Дины Ашхабад. Men bilşime ora DJ'lerin bähtäşiginde ýeňi çykadanan ýerlerinden bar. Şäher içinde, Aşgabatda, Türkmenistan, jeýleme? Да, конкурсы были, да, наверняка, но просто в то время было всего, наверное, если так взять, человек, наверное, 10, да, диджеев, которые можно на пальцах в руках посчитать, когда я начинал. Были халыпы у нас, есть халыпы диджеи, тоже много. Kimler var Halife DJ? Много есть. Мурат есть диджей, есть Равшан есть диджей, есть Ринат, много, да. Вепадов, да. Диджей Барада. Да, тоже тогда. Вепадов. Много, да. Yaş DJ'lere ne matat berýär? Молодых диджеев, я что хочу сказать, наоборот, надо развиваться. В принципе, сейчас развитие они развиваются, но одно но есть, которое мне не очень нравится, да. Многие диджеи считают, что купив какой-то маленький аппаратик и называть себя диджеем, это тоже неправильно. Надо хотя бы какую-то культуру знать, хотя бы культуру общения с людьми, как это делается, как уважение к певцам, ко всем, к ведущим. Вот я обращаю внимание, что вот молодежь немножко не в этом работает. Именно, чтобы прежде всего уважали нас тех людей, с кем работают на одной сцене или там. Да. А так, в общем-то, это хорошо, что развивается это все. Toya gelen mehellani duymak üçin näme gerek? DJ'ye näme gerek? Meselem tanış oynayanlara ne irtibat gerektiğini ne dip bilýärken? Это, я объясню все очень просто, это все приходит с годами, да, вот профессиональный диджей, на мой взгляд, это мое личное мнение, он должен чувствовать публику. Если он не будет чувствовать публику, какой бы он ни был диджей, какой бы ни был аппарат, это не важно. На первый взгляд должен чувствовать публику. Что надо? Надо где-то поставить 80-е годы, кто-то любит, взрослые люди, где надо турецкий, топал, ты самое главное должен, профессиональный диджей должен быть, если, допустим, туркменская свадьба, ты должен попасть туда. Если бывает, у нас, слава богу, разные бывают свадьбы, бывают и русские свадьбы, бывают и иностранные свадьбы. Ты должен чувствовать самое главное. Вот это самое главное. Если ты этого не будешь чувствовать, я считаю, что еще этот диджей не достиг нужного уровня. Aydımçılar sana bıyık öldüğüne seyreden okmu? Нет, нормально. Я наоборот к Айдамчи со всеми уважительно отношусь. Yok, yani hakikaten я nadar kardeşleri bilen, DJ'ler bilen, aydımçılar bilen, alparcılar bilen, hemmet bilen dostlaşıya, toy ettekeliya, toymada, yatmada katnaşıya, qarat, işten katnaşıp da. Diyecek bolýar mäder, really DJ'ler katıp çıkarıp barýar da aydımçıları. Да нет. Просто еще вопрос есть. Певцы это одна культура. Диджей это совсем другая культура. Как бы ни хотел диджей там что-то сделать, он никогда не сможет сделать то, что делает певец. Это две разные вещи, абсолютно. То, что делает певец, не сможет сделать диджей. То, что сделает диджей, не сможет сделать певец. Это две разные вещи. Поэтому надо просто уважать друг друга и работать все вместе. Если народ этого хочет, то надо делать, да, то, что надо. Häzir yurdumuzda bir DJ'lik ösýän ýaly. Да, я тоже обратил внимание, сейчас очень много, да, диджеев стало. Это хорошо, в принципе, это, да, развитие. Это хорошо и большой, наверное, вклад, на самом деле, это хочу сказать на камеру, что
большой вклад, спасибо большое нашему уважаемому президенту, который сделал огромный вклад в это. Мы спокойно работаем в плане диджейства. Такого развития раньше не было. Я сейчас с самого начала это говорил. Хочу выразить благодарность, что растет, мы развиваемся, когда хотим, работаем на студии, делаем ремиксы. И спокойно все как бы. DJ аппаратлары, DJ enzamları tədilim duruyormu? Да, диджейские аппараты с момента моего начала, с 2000 года по сегодняшний день очень сильно выросли. Раньше мы ходили, в то время даже некоторые диджеи с Халыпа, они вообще работали на аудиокассеты, я начинал кассеты. Вот, они работали на аудиокассеты. Я думаю, что iki tane magnetofon koyup magnetofon слушать. Вот это было. Но я застал время, когда начали играть на компакт-дисках. Я уже играл на компакт-дисках. В то время мы что, на компьютер Pentium 2 записали, там, не что я, там, он текта айдым, он алты айдым. И вот на бумажке или на принтере писали, что как. И в то время мы не ходили, как сейчас, в компьютере, память, флешка, сейчас уже такая технология. В то время мы ходили, сумки были такие. Эта сумка, наверное, каждый весит, где-то на 2 кило, да? 3-4 сумка и на дискотеку. Вот так мы работали, да, в принципе. А сейчас уже это делает одна флешка, да, в принципе. Eğer toylarda etatan haydi kunjoklarda bolýan. Yurdumda haydi kunjoklarında toylarda bolýan. Etadan Aşgabatdan ya vilayetlara da barýanmy? Yok, ben Astana bir yerde da. Это очень редко, да. Çağırdılar. Çağırdılar, payayım, problem yok. Yergelini ýatlatan mehriban tomaşaçylar gepleşmede gatnaşýan mihmanlar bilen gyzyklansaňyz, toýuňyza çağırjak bolsaňyz, Akepler video studiosyny YouTube bilerdiňiz. Akepler video studiosy diňe video foto hyzmatlaryny däl, toýa degişi ähli hyzmatlaryny hödürliýär, döwrelap çadırlar bar, yurdumyzda meşhur aýdymçylar, DJ-ler, alpbazylar gerek bolsa, Akepler ajaň edip tapyp bolýar. Indi gyzykly gurumlar üçin köp sag bolun, gepleşige çakylar kabul edip, birinji gedekde kabul edip gepleşige gelen üçin ören minnetdar, işini de ulufyna bolýar. Bir de orada mehman adamlar gepleşige bilen birinji tapyna başlaýar. Seni yürek ağlar geceler garip seni küyser. Sen yolumu gözlerin şeyler arzu eyler. Seni yürek ağlar geceler garip seni küyser. Sen yolumu gözlerin şeyler arzu eyler. Men seni söyüp düştüm dillere, kömül dillerini hoşlar. Men seni söyüp düştüm dillere, kömül dillerini hoşlar. Görküm beni bağlar yoluma, men hanımı bilme. Cephalar salar başıma, yürek verme. Görküm beni bağlar yoluma, men hanımı bilme. Cephalar salar başıma, yürek verme. Men seni söyüp düştüm dillere, kömül dillerini hoşlar. Men seni söyüp düştüm dillere,
Biz birinci tapkırımda başlayaz. Birinci tapkırda jemi 3 tane sorudan her qaydyňyzda aýratynykda variantlarım var. Haýdy variant bolsa aýdarsaňyz. Nadar bul başla kiçi işler diýe. Başlaýmyz biz. Nadar şeýle sorak. Uspensky bilen Bilýaýew Türkmen Saat diýen kitap çapdan çykarýar. Şol Türkmen Saat diýen kitap Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan türkmen diline de çap edildi. Şol kitapda şeýle maglumat getirilýär. Tagtaly Pirzan Gyjakçy Anameret ogly ilki saat çalmakdan boyun gaçyrdy. Näme sebäpden? Ýagny özüm bilýänim Uspensky oglary aýlanyp türkmen saatlaryny, türkmen aýdymlaryny ýygnaýar. Ondan tagta barýar. Daşogda tagta barýar. Olin şo taýda Pirzan Gyjakçyny çagyrýarlar. Gyjakda saat Guranyny, Gyjak saat Guranyny bir näçe saat ýazyp almak üçin. Olam näme näçe de gaýtanamaly, gaýtana nota ýetirmeliler. Kyn iş. Şonda Pirzan Gyjakçy ilki boyun gaçyrdy diýär. Sebäbi nämeden? 4 variant jogap. A. Yarawsuzlyk sebäpli. B. Ýaduglyk sebäpli. C. Wagtynyň ýoklugy sebäpli. D. Salgy salalary. Yani variant ikinci mi? İkinci. Ýaduglyk sebäpli mi? Yok. Yarawsuzlyk sebäpli birinji mi? Baleçto. Ne, şu kafayı. Yarawsuzlyk sebäpli, ýaduglyk sebäpli, wagtynyň ýoklugy sebäpli, salgy salalary. Aynen, первый вариант, да, все ясно. Yarawsuzlyk sebäpli. Mehman tomaşaçylar şeýlerik bilen DJ nadar birinji tapgaryň birinji towany bilmek başarmady. Pirzan Gyjakçy deptere belläp alarlar, soňra salgy salalary diýip gorkupdyr. Şoň üçin saat çalyp bermekden boyun gaçypdyr. Yok, biz salgyçy däl, salgy salam ýok diýilenden soň, ondan saat çalyp bermäge rady bolupdyr. Indi görüşüňiz ýaly mehman tomaşaçylar inniki soraglarymyz, inniki gepleşiklerimizdäki, inniki sanlamyzdaky, soň sanlamyzdaky soraglar görüşüňiz ýaly mihmanlar wagt şuna bilmedim diýip bizi utanjak soraglar däller. Bilmeýänler bilibemler, dogry, ýa-da wakalardan. Birinji tapgaryň birinji towaly Meýlis Salbaýew üçin şeýle. Gul Muhammedowyň Sultanyýat bagşydan eşitip habar bermegine görä, Heley bagşy öňkü hywan goloýuny ýaşaýan ýomut ýa-da plan taýpatyndan bolupdyr. Bu da Uspensky bilen Bilýaýewiň Türkmen Saat kitabyna geçýär. Gul Muhammedow Sultanyýat bagşy diýen bir bagşydan eşitip habar berýär. Şo aýal bagşy, bilýärmi? Aýal bagşy, Heley bagşy. Şol öňkü hywan goloýuny ýaşaýan ýa-ha ýomut ýa-da plan taýpadan bolupdyr. 4 taýpanyň adyny aýdýan, şolaryň haýsy dogry. A. Garadaşly, B. Yemreli, C. Çoğdur, D. Ersari. Ya Garadaşly, ya Yemreli, ya Çoğdur, ya da Ersari. Ol şo nirede ýaşaýan ýerini bilýärmi? Öňkü hywan goloýuny diýerler, hywan goloýuny Sultanyýat bagşy belli bir ançy jogap aýtmanlar. Ya ha ýomut ýa-da plan taýpadan ekendiýär. Nonam Uspensky belli bolýar. Aýal bagşy, ya ha ýomut doktor ýa-da plan taýpadan bolupdyr. Garadaşlymy, Yemrelimi, Çoğdurmy, Ersarmy? Ýomut taýpadanım. Olum ýerimi näme üçin? Ýok, sorag giren o. Ya sorag özüm aýdyp. Onu garadaşly. Ya ýomut ya garadaşly, dogrymy? Ha. Şeýler bilen Meýlis Salbaýew birinji tapgaryň birinji towany bilmegi başarmady. Sultanyýat bagşydan eşitip Gul Muhammedowyň habar bermegine görä, Heley bagşy öňkü hywan goloýuny ýaşaýan ýomut ýa-da çoğdur taýpatyndan bolupdyr. Ýerlerine ýatlasam mehman tomaşaçylar tire taýpa bölünşigi ata-babadan gelýän ýa-da ýöne internet ulgamyna käbir ýaşlar belki düşünjeli täpli tire taýpa gurulmagyny goýýarlar, tire paranlyk, millet paranlyk, tarap goýluk ol kanun esatyna da goýdal, dinimizde de halanmaýanlar. Şoň üçin aýtyn plan ýerli diýmeler, öňler saýyzöwri daşary ýurtlarda gullugy diýerler da. Agalarymyz biragam Germaniýada gullugy etip geldi da. Ondan soran o taýda diýen daşary ýurtda öz türkmeniň görsem diýe dogunyň görünýär bolýan diýe. O Türkmenistanyň raýaty bolsa boldy diýe, öz ýa watandaşyň diýe, öz ýyldaşyň diýe de şoň ýaly. Ol näme dar çygyrly öýünden çykman ýören adamlaryň
dar pikir bolmagy mümkün. Aslında şu daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän, okuyan watandaşlarymyzda oňar düşünje ýok. Ýa olar Türkmenistanyň raýaty, Türkmenistanly diýen düşünje bilen ýaşaýarlar. Ýa-ni ata watany olar näçe wagt berdar da. Ol öýünden çykmaýan adamdan gururum bolmagy mümkün. Şoň üçin aslında da tarihde de daşary ýurtda batwarjylaryň bir öz boluşly hilegarlygy eken Türkmeni tire taýpa bilen ýa-ni garlaşdyrma. Şoň üçin häzirki döwürde şol gurumy goýmagy hormatly watandaşlar maslahat berýän aýşa diýen. Nadar birinji tapdyryň ikinji sowalym şol kitapdan Türkmen Sadyk kitabyndan Muhawaqşy Amanogly. Muhawaqşy Amanogly setini gümürtük halla ýitiripdir. Uspenski aýdym tab ýadwanma baranna ýa Muhawaqşyň seti ýok eken. Näme sebäpli seti ýitipdir? A. Kimdir biri görüplük ýa-da şahsy hata maksady bilen derman içiripdir, derman içiripdir. B. Sowuklapdyr. C. Ýygyny beýik aýdymlary aýdyp seti ýitipdir. D. Ýa-da bokurdogyny bir ýara çykypdyr şol sebäpli. Muhawaqşy setini näme sebäpli ýitiripdir? Много вариантов. Я думаю, sizin kömegimizden var. Alp barjyň kömegini alyp bilýäňiz. Kimdir bir ýerine tanşyňyzda jaň edip sorap bilýäňiz. Internet ulgamynda da kömegimiz var. Sosial ulgamlarda gönü ýaýlana çykyp sorap bilýäňiz. Ýöne bu sorawlar ýa-ni aýtdym da, bilmesem ýüzüň utanjak sorawlar däl. Bir galatly görün wakalaryndan haýynladym da. я думаю, вариант Ч. Ç. Ýygyny beýik aýdymlary aýdyp seti garlapdyr diýýär. Ütköçet dämi? Yok. Belki bir değer derman çirenler. Yok, o da kan вариант var. Aa. Diýany Ç men. Şey mi denki? Şeylek bilen DJ Nadar yine de soğanın doğru cevabını bilmek başarmadı. Nadarcan, olur tedini yitircek adamlar değil olur. Başka da yapı olmadı tedini yitircek adamlar değil olur. Dana çenni yekece aydımım qaytalıman canlı qıyırıp aydımçılar, bağışçılar. Ol teyavi neyme Türkmenin bağışçılık uğru var da aydımlarım ata baba gelýän düdügüne göre aýdylýar. Ilki ýapylak hemden soň ýuwaş galnak gidilýär. Şoň üçin ol variant ýa-ni dogry. Dogry varianty aýdymmy? Dogry varianty kimdir biri şahsy hatap ýa-da görüplük niýeti bilen derman içirenler öýdüp kirediýän eken. Bu var. Birinji variant. Birinji variant. Şoň üçin Melsan toýda da termim bolsun. Ýa çänem bolsun. Ýa bizim döwürde bolay. Ýa bu döwürde bolay. Melis sana şeyle soval. İkinci soval doğru değil mi? Köne Çerjewden 40 kilometr uzaklykda yerleşýän Şamby owasyny eski tiretine dutarın birinci perdetine näme diýilýär? Uspenski aýlanýar. Köne Çerjew bardy. Şo Çerjewden 40 kilometr daşlykda Şamby diýen owa bar eken. Şo ýerde de eski tiret ýaşaýan eken. Şolarda dutarın birinci perdetine näme diýilýän eken? 4 variant var. Oğuznama A. B. Gorkutnama Ç. Türküynama D. Türkmennama. Birinci perdetine. Birinci perdetine şoňa alat dakylýan eken. Täbi dutarın perdeleri hakyndaky sowallar geçen sanlarymyzda da geçdi. Ol öňkü döwürlerde dürli atlanýan eken, her etrapda her owalarda ayratin atlanýan ýerlerim bar eken, häzir ýene bir tewür ulgama sanlypdyr. Ýöne şo taýda eski tiretinde ýaşaýan, eski tiretine degişip bolan watandaşlarymyzda iýleşmekde dutarın birinji perdetine planlap diýilýän eken. Oğuznama, gorkutnama, türküynama ýa-da türkmennama. Türknama bolany. Türküynama diýip kirediýär. Şeýler bilen Melis Halbayev özüniň iýje ünlü türk seriallaryny görýänler suhud etdi. Ýalňyş jogap. D. Türkmennama eken. Birinji perdetine Türkmennama, Türkmen perdeti diýilýän eken. Dowam edýäs. Inni üçüncü sowal.
Birinci tapkırda cem 3 sowal bar. Haýtymda bir açyk adatdan beýtdim, gepleşim. Onda wagt uzalýar. Mahmud Zamakhşary diýip bir beýik türkmen alim bar. On ýaxşy dadalaryň Bahar diýen bir näçe jiltlik eter bar. Şol eterem Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy çapdan çykardy. Häzir kitap dukanlaryna bar. Ýaxşy dadalaryň Baharyny Mahmud Zamakhşaryň şol kitabyny ötün zamanlarda geçip giden alimler, ulemalar, Peygamber Aleyhisselam'ın aýdan sözleri, hikmetler, hekayetler var. Bu o kadar gurulmalar var da şondan şeyle bir maglumat aldım. Şol maglumaty adamyň dikkatine ýetirmekçi. Bu ýerde Mahmud Zamakhşary bir hadis getirýär. Muhammed Aleyhisselam şeýle diýipdir. Arz kılınızı falan zatdan gözlem. 4 variant cevap var. A. Asmandan, B. Topraktan, C. Sudan, D. Doğadan. Sudan yani. Arsalın sudan gözlemem. Да, я так думаю. Näme üçin? Потому что Судан, да, вода, жизнь, да. А. Не такого. Не, Asman, там много toprak, вариантов. Doğa, näme? Все хорошие варианты, да, вот просто. Öldüm gaytıra. İnne su vakit bu ana. Su çuydurum var. Оля Томки. Doğadan mı? Да. Я так думаю. Я так думаю. Onu sen giyici onu doğadan edeceğim asmanı. Bu bediyede sıkılat şey mi? Не знаю, я так думаю. Titak durmuş. Да. Başka il fikir edecek değil mi? Belki kömek alardın. Ну, ты подскажи, ты же в этом больше. Şey знаешь. dedin Да, ama вот, hadiste şey, yanlış bana ну, var. вопрос таки задаешь. Давай рассказывай. Neyme eksen göğe var ya? Nire neyme eksen göğe var ya? Фу. Gerek, по-любому. O su verdin de neyme yiyor? Su ödün de biter ya ama. Nirde bitti ya? Ага. Yiyensin ha. Ага. Pomidor, hıyar, yer alma. Nirden geliyor şurada keşir. Ну, фу болмасам тоже болмаýar. Bilýär su bolmadan bolmaýanlarny. Ýöne başga adam bolmadan bolan nokta. Ha? Nire de ekmeli. Во, шо вариант, точно. Topraktan. Да, точно. Точно. Muhammed Aleyhisselam şeýle diýipdir, arkalyňy toprakdan gözlem. Ýani daýhançylyk kärni has bir öňe süripdir. Daýhançylyk bawançylyk tapawy ýok. Däri ketewini dursam göwürýän topragymyz var gaýşyk. Ýöne su bolmasam тоже не будет. Su bolmasa elbetde ýöne etat gerekler toprakda. Он тоже doğru. Bilmediň bilen ýüzüňi tonjak doğru bolar däl. Да. Diýär bir variantlaryny görýär, onu goýsaň olmap duran ýaly, onu goýsaň olmap duran ýaly. Bolýa bilin hadap. Всё болду. Mir Salbayev sana da Mahmud Zamakhşary'nin Ýaxşy Dadalaryň Bahara adly kitabynyň şeýle sowal. Bu ýerde de hadis getirilýär. Mahmud Zamakhşary o kitabyna Peygamber Aleyhisselam'ın hadisini getirýär. Muhammed Aleyhisselam'dan soradylar. Adam üçin iň howply zat näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ine şu diýip haýdy beden agdatyny görkezipdir. Doğru düşündün Ha, düşündüm. A. Göz, B. El, C. Kulak, D. Dil. 4. Dil. Dil mi? Ha. Ne için? Ay şu öňçeýlik kirdiýän şolmy? Ýa biýagyrdy dilden geler diýär. Ataba bilen bu zaman. Hakikaten Muhammed Aleyhisselam'dan sorapdyrlar. Adam için iň howply zat näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ine şu diýip dilini görkezipdir. Şeýle bilen Melih Salbayev ýeňi şalannym. Misil kömekli ýeňi Çok üçin de mehman tomaşaçylar etatlar dilinde häzir bolan gıybetden, töhmetden daşyrakda durun. Etatdan internet ulgamyna ýaşlamyda etjek netiýatymyz, maslahatymyz her bir goýulýan maglumatlara anan görmeler. Arada Döwran Saparowyň 50 ýaş toý münasibetli 1 aprelde geçdi-de. Soňra diýişgärler jemlenni gutladylar. Ondan şondan bölek goýupdyrlar. Aňardan Kadir Atabayev gelýär. Bizim hormat halifamyz Kadir aga. Bu da kara äýnekli.
restorana gidiyor. Çıkaran o. Gün pikir etmeliler, şu tadı özün bolsun teljermeliler. Be, nem üçün garaýlakly? Belki gözü ağrıyandır, darokulup ýapdylar. Ya, oň adam başda bolan kelpemin üçine beýtmeýär. Şo ýerde tesbirde biri yerden biri sokýar da ulluqan adam restorana girende durup, "Eňin aýraýmalla, yene." Şo ýerde geller, Kadir'a geldi, onu salamlaşdym da, "Kadir halipa, gözüňiz ağrıýarmy?" diýdim. Bolan, "Wagt" diýdi. "Düňjük hastahanadan çykdym, gözümi operasiýa etdirdim" diýär. Gelmesem Döwranjan gaty görür öýdüp gelmeli boldum diýär da, şo hastalyk diýäpli gözüne gara äýnek takypdyr. Indi o taýda ýaşa bolalım diýen adam görýärmi? Menim oňa ýardım. Kesirdi jogap berme, şeýle bolup dur. Bilmän zat gürlemäý da gaýrat etdiýdir pina galan. Ay men näbile no diýip berdi. Bak bilmeden dogan gürleme. Bilmeden tamak koy. Bilmeýän adam akyl näme urunur? Ya da internet ulgamyny bir video goýulypdyr. Çukur gadylypdyr da bir topar domullar şoň içine atypdyrlar, daşa ýurtda bolanlar. Üstüne nebis tepip ýanky domullar otlaýarlar. Aşağından bir ýalar, ay haramlar. Allah sizin jedaňyzy bersin. Hey beýtmek bormy, ay näme. Rus bolsun, türkmen bolsun, tapawdy ýok. Hemme kişi bu urgulary näme gargyş bilen doldurdylar. Näme üçin pikir edýän şol? Men pikirler заболели. Yaramanlar, kesel ýokuşupdyr. Hasta bolupdyr. Doňul dümegi degipdir. Onam çukura salyp otlaýarlar. Aslynda edilýän şol. Bilmän näme üçin gurulýan, sen gargyş etdiňa. Indi o gargyş näme? Sen boýnundan inere. Şoň üçin mehriban tomaşaçylar, esasan ýaşlar tapawdy ýok internet ulgamyny bolsun, başga ýerde bolsun, haýsy bolsa bir maglumaty kabul edeňizde teljerin. Gördüňizmi? Teljerin bilmeseňiz gurulma. Iň gowy şoldur. Bulut oynar, vakt çaylar donup Yele can bive Senin toyli tomaşana Yele can bive Aşk uzunlu vakıf bağrına Tuval yale can bive can gibi aşk uzunlu vakit bağrına Tuval yale boy bive
ko'zingni vaqt bag'rina to'val yale boy bive ay bive boy bive ay bive can bive aşk ucunu vaqt bag'rina to'val yale boy bive Her gülümde vaqt için bağrım odan yale boy bive bive panın ahır sonu yad bul yale can bive Mutman gitsin vakti bu yolum daş bul yale can bive can bive ay bive boy bive yer geçenle vaqt için bağrım odan yale can bive aşk ucunu vaqt bağrına to'al yale boy bive to'al yale boy bive to'al yale can bive Mehman adamlar, yılların vehin bäsesi gatly gepleşigimiň 13-nji sanynyň 2-nji tapyryna başlaýar. Bu gedek tanymyň mehmanlary Melis Halbaýew bilen DJ Nadar. Ýene de 2-nji tapyrda da jemi 3 tan sowal bar her haýtyňda ýöne bu gedek jogaplar ýok, hödürlenýän variantlar ýok, özüňiz biljek bolmaly. Ilki bilen Nadar size şeýle sowal, muny tapmaça diýär. Gödöňe getirin, at çapyşy boýunça ýarş geçirilýär. Yarşın şerti yönü üt gözük. Kimin atı soňky gelse şol ýeňji bolýar. İki tanem çapyky var. İki tanem at bar. Kimin atı soňky gelse şol ýeňji. Indi näme? Yarş başlanýan hiç aýda uran nokta. Täbi kimin atı giç gelse şol ýeňji de. Tertine de birinji gelse dälle soňky gelse. İkdem dur başlarman. Şonu bir gojo ýa-ni çapyk suwarlara bir maslahat berýär. Bloklaryny şawşak bir maslahat berýär. Ýa-ni çapyk suwarlar gojaň diýenini edýärler de çapyp başlaýarlar öňmarjak bolup. Gojo olara näme dik maslahat beripdir? Variant yok mu? Bunda variant yok. Variantını sen bilirdim de. Yine can edip bilirdim. İnternet ulaşımında. Şol gojaň maslahatyny alýarlar da ikdem bir ýerinden öňürtüp arjak bolup çapýarlar. Meýilde bilýär öýden ha. Ýylgyňa bolup. Öyle. Bilýär adam gömüge de o.
Kim iň soňky gelse diýipdir şert şol. Şert şol. Kimin aty soňky gelse şol ýeňji bolýar. Получается, так. Интересно. Kimin aty soňky gelse. Diýen adam. Kimin aty soňky gelse. Öýdi däl aty. Boja näme maksat berýär? Variant var mı? Can açacak mı? İnternetten görülecek mi? Yo, сейчас ben bir sekund çay подумаю. Bir sekund var. Так, вариант. Mende neme var? Näme? Öz krediýanla. Ha, kömek ediyor. Tamam, kömek edin onu. Şu pellehana gelýär ha. Ha. Atdan düşüp öýde geçip atyny oýt nimesi näme? Ne. Öýde geçýär, at soň gelýär şonda. Şolar ýa bir neme bar öýdýän şu taýda var. Yo tapadı. Kimin atı soňky? Olam oň ödenle. Yo, sonra vakt mama otardı. Ne? Может Vakt быть, yok. Ha, vakt. Yine bir ne Atı soňky gelse diýär şu çapsaryň öýdäli at barada görünmi diýär. Yani alıp dur. Ha. Kimin atı soňky gelse? Ha. Ne maksat beripdir? Çapkylarla näme dipdir? Yo, sen variant ayda men. Can mı çekdi? Yo, can kimi ayda? Kim bilecek onu ya? Aydım sonra müzik. Ha. Koca maksat ber ya. Atlanı sarsın diye. Ol oň atyny min ya, olam oň atyny min ya. Her kim beýlekin atyny öň götürecek bolup çapýarlar. Ha. Düşündüňmi? Sen düşün. Ya oň atyna minip oň atyny birinji getirdi, öz aty giç gelýärdi. Düşüpli? Sen düşün. Ay böyle diýen adam. Gırıklym däller bilen, oma. Ya gowsora eken. Meýlis. Gowsora. Taňa da şeýle sowal. Taňa da tapmaça. 3 tane ýaby tirkelen Python var ya. Her ýaby 5 kilometr geçipdir. Python jemnäçe kilometr geçipdir. 5 kilometr. 3 tane ýaby tirkelen Python. Ha. Her ýaby 5 kilometr geçipdir. Python näçe geçipdir? 3 ýaby var. 3 ýaly bolanna bir araba 3 tane ýaby tirkelen, goşulan. Her Python şu arabada oturýar. Şeýlemi? Ha. Bir ýaby da 3 ýaby. Ha, olar şeýle 1 2 3 ýa 3dem deň bu. Deň duru. 3dem deň bu. Ha. Her haýdy 5 kilometr geçipdir. Python näçe kilometr geçipdir? Pythondan düşüp atyň ýanyna barsa bolan 5 kilometr geçen bolmak ahmal ýöne. Metrda oýnaýarmy? Yo metr oynanıp metrler tapar yo. 3 tane ýaby var. Ha. Bir Python var. Şu 3 ýaby tirkelen. Her ýaby 5 kilometr geçýär. 3 ýaby tirkelen. Ha o. Şu atarwa bolýar da şeýle. Ha. Atarwa. Ha. Pythonum şonda atarwa üstünde oturýar. Ha. O Python var. Tapar yo. Ýöne şu 3 tane ýaby var. Her haýdy 5 kilometr. Python näçe kilometr geçýär? 5 kilometr geçen. Näme üçin? Sen 3 bir tirkelen mi? On näşdiýär da gülerdik da on näşdiýär burada. Yo, on näşdiýmä. Berekella men bu. Bulaşdyrjak boldum ben. Oo, 3 ýaby tirkelen tapady näme yer gaýdy 5 kilometr, olan 5 kilometr geçerdi. Üçünü bile var ýara. Dogry. Nadar. Şeýle sowal. Amerikan yerli ilatyny näme üçin indeýler diýilýär? Ben biläjek o näme jogamy. Amerikan yerli ýaşaýjylar indeýler näme üçin diýilýär? Nerden gelip çykdy indeýler? Потому что уже много веков там они жили и до сих пор живут. O näme üçin indeý diýilýär? Ay biля, o. Näme üçin başga zat diýilýär? İndeysi. Ya da şu taýdaky ýanky hindi togu diýär, injur. Näme üçin hindi togu diýär onu? Yo, индейцы и Индия это совсем разные вещи. Это башка. Просто Böyle diýilýärdim ki indeýdi. Yo, böyle değil. Культура целая, там сколько людей. Вот, исторический вопрос, надо не конкретно. Böyle şol bilen okun. Ай, они, по-моему, где Амазонка, вот там же, да? У них yerli ilaty da Ýewropalılar bar eylemeden öňüti.
Indus so'radim. Yo, Indusda ingliz. Yo, Indus boshqa. Boshqa, конечно. Indus Boshqa. Hindiston. Indiysi. sonra ajaňatdy bir ýerine. Sen özün bilýärmiň şu ýesini? Oğuz bilýän. A men bilmän. O men näme zady bilýän öýt ben hormatly mojuzlar. Menem soralar taýýarlandy, okaýan jonda Bir variant, bir maslahat berem sana. Mergen ajaňady. Ya maňa ajaňatdy. Я он, видишь, как я могу? Потому что индейцы, да, не MD, но... Näme üçin näme üçin? näme? Ene türkmen, näme üçin türkmen diýilipdir? Belli bir zady aňlady ýa-ra. Näme üçin Amerika diýilipdir? Olam belli bir zady aňlady ýa. A inde näme üçin inde diýilipdir şo ýerli ilatyna? Sebäbi ilk açylanyna Amerika nire diýin wasylýa? Ýalňyşlyk bilen. Ýewropal fiýagatçylar bar ýa-ra. Kolumb näme diýýär? Amerika diýýär, no any. Nire diýýär? Hindistan diýýär. Hindistanlaşdyk diýip barýar, aslynda Amerikany açýarlar olar. Şoň üçinem yerli ilatyna hindiler, indeyler diýip şondan galýar. Şoň üçin olaň towuklaryna hindi towu diýär, injuk diýär. Nazar giň galýar, şol bilen o. Şuna bilersiň diýip goýdum da, o. Öyle indik. Gördüm ama düjeyden bu Amerikan dağlarını atlam. Вообще исторически, да, не сужу вообще. Bu nazar zan var, bilmedim. Meylet sana şeýle sowal. Ýurdumyzda bir näçe şifahanalar var. Her gaýdam özüniň bir ajaýyp şerti bilen tapawlany. Meselem Ýeli suw şifahanasy. Gadan suw var, arçman içimlik suw var, mollagara palçy bilen derman. Bayraman şifahanasynyň nämesi derman. Bir güneş, günüň bir gowy düşýän ýeri bolmaşa. Söyleme. Hawa. Bayraman şifahanasy günü bilen meşgul, söyleme. Ýok, indi men bir bayramly bolamny belli bir wagtda şu daşyryp dönem gelýär. Ha. Bir şifa tapmak üçin şonu şu bir aýdan bäri 40 günden bäri şulay ýaly 40 günden bäri şu taýda liçen ýaly rahat diýip şonu belli bir wagtda günüň düşýän nimesinde şol çykyp ýatýar da şu taýda. Ya oturýardy günüň aşağı. Soňky jogagyň şomy? Bayraman şifahanasy öz günü bilen meşgul, söyleme. Bunu çok öýlerdi. Söyleme. Ha. Şeyler bilen Melis Halbayev doğru jogap bilmegi başarmady diýenmizde Melis'in ýitgeýär. Doğru jogap bilmegi başardy. Günü bilen meşgul. Ha. Bilýärmi näder? Yo. Onuň bilen okmy? Şoň üçin oňa aňda sowal berdim diýärmi? Ya men şu taýda bolamsaň bilýärmi? Ha, hakykatda bolam. Näder? Üçüncü sowal. Ikinci tapyň soňky sowal şeýle. Pluton kiçik planetatynyň şanyna dakylan kimik elementiň ady. Näme? Plutoniy. Pluton. Hawa. Karlik planetalar, kiçik planetalar. Hawa. Şoň formatyna bir elementiň ady dakylýar, näme? Plutoniy. Bilýärmi? Plutoniy ady. Plutoniy ady var. Berekella. Berekella diýenler. Doğru mu? Doğru. Kime jangaly? Menkede. Bir soru bildim, maladysmy? Berekella bildim. Berekella. Bildim. Kimeden malı bilýärmi? Bolun gerekdiňe kimeden. Plutoniy. Meylet sana ikinci tapyň soňky sowal şeýle. Matematik amynyň häzirki keşif var. Suraty, bilýärmi? Şol suratyny haýsy surat keşif çekipdir? Variant, ha? Variant ýok ama. Matematik amynyň häzirki keşifini jaňa bilen bilýän, öz sosial oyunlarda dostlarym göňelime çykyp sorarlar. Assalamu alaykum. Şükür ýaşka. Goýmaýan. Kaka men bir gepleşip tutýurdum. Şoňa bir sorak düşdi da. Matmul prawynyň häzirki şekline bilýän. Şoň suratyny kim haýsy surat keş çekdi diýip şo sorak berdiler da. Şoň başgalar kän okap bölgem okap bilýän şondan. Ha.
Suat barmış olanı. Çeken. Yok yok. Ol nime? Şu çeken adam bu vat yok dedi. Böyle kalkanı gepleşikten çıkıp havalı sen. Böyle. O kömöňe gitti. Alparjyn kömöňüne maly bilýärsen. Onu Alparjyn kömöňünden peýdalanaýyn şu. Alparjyn kömöňünden peýdalanjakmy? Meşhur suratkeş Ayhan Hajiýew 23 ýaşynda Matumly Pragyň häzir görýän şeklini suratlandyrýar. Matumly Pragyň keşfinde öğretmek boýunça suratkeşiň ardyny bäsleş geçirilýär. Ayhan Hajiýew Matumly Pragyna baryp, şol ýerde näçe wagt bolup, şo taýdaky ýerli ilatnyň guruldaş bolup, goşgularynyň şo ýerniň tebigatynyň häsiýetlerini sindirip, häzir keşfini surata geçirýär. Şol suratym ýeňji bolýarda, şeýlelik bilen Matumly Pragyň keşfi şol surat diýip häzir aňyna girdi. Ýöne edil häzir näme ol hakykatdan şol bolup durur diýilen ýa-ni çaklama dogry däl. Ýa-ni Matumly Pragyň o döwürde näme surat çekmek günah hadaplanıptır. O döwürler surat çekilenmeken şeýle mon keşfi bilen ýa-ni gündemde gelip ýetmändir. Yani häzir ki görýän Matumly Pragyň suraty şol Ayhan Hajiýewiň çeken suratynyň esatyny. Matumly Pragyň daglaryna esadan Matumly Pragyň topragyna taryhyny emri bilen häzirki Iran Islam Respublikasynyň çäğine ýerleşýär. Şoň üçin bizi tomaşa edýän ýerleşýän tomaşaçylaryň arasynda Iranly ýerleşýän bar, Iran Islam Respublikasyna ýaşaýan türkmen doganlarymyz hemmäniň janyny sag bolsun. Tutuş dünýä türkmenlerini Awganistan Islam Respublikasyna, Täjikistanyna, Özbekistanyna, Gazagystanyna, Kyrgyzstanyna, Ýewropa döwletlerine bar, Amerikadan ýerlerler, Türkiýeler, Russiýa Federasiýasyna tomaşa edýän ýerler okap işläp ýaşap ýörüň watandaşlar janyny sag bolsun, öýe joklugyňyz abadan bolsun. Şeýlelik bilen hem ikinji tapgyrymyz tamam boldy, biz üçünji tapgyrymyz. Tahir gudim esi sana ardıma innemen başımna azad eylewin başım allın başım vermek hardın var gel oğlum sen beni azad eylewin Hazatni tulgun mogun her yana Ötün ol mogun menin kimin nadana Gel oğlum sen beni azad eyleyin
yamanlık edeni yaxşılık der parim der parim Ötkün günahım ölürmeden harim Gelinli sen beni azad eyleyin Ayağına başım koyup babakan Qasını oturup ağlayın Cellalim, Cellalim Ben kolu kıllım ötün işe tahir zane Gel oğlum sen beni azad Kullum öten işe tahizane Gel bana sen beni azad eyleyin Mehman tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň wehin mähtäşigatly gepleşigimiň 13-nji tanyna tomoşa edýäňiz, 13-nji tanymyň 3-nji tapyryna başlaýar. Soňky döwür illeşmemiz gepleşige işçen gatnaşýarlar, video sowallar, foto sowallar gelip bolýar illeşmemizden. Şonuň 3-nji tapyrda illeşmemizden gelip bolýan video sowallar bar, foto sowallar bar. Her haýtynda aýratdyňyz 2 tane video sowal, 2 tane foto sowal bar. Ülferip ekrana tomoşa etmemizi haýyş edýäs. Nazar üçün birinji sowal şeýle. Assalamu alaikum, yıllardan zihin mähtäşigine gatnaşyjylar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nurif Allaverdi. Mening yıllardan zihin mähtäşigine gatnaşyjylara berjek sowalym. Hormatly prezidentimiz öz kitabynyň sözbaş hukmynda ýyle döwlet geler orta atly nakylym başlanýar. Şo nakylym dowamy näme? Ýygyň dowam etdi ýa-da ýyle döwlet geler bolsa, meýlis bilýär. Da? Kömek edýärmi? Hawa kömegde. Помог да, наверное. Ýyle döwlet geler bolsa bagşy bilen odan geler, ýyldan döwlet gider bolsa maly bilen todan geler. Ana her ýyl aýdyrsy bar, o taýda ýyle döwlet geler bolsa bagşy bilen odanam diýilýär ýa-da başdan burun odan gelerim diýilýär. Ýyldan döwlet gider bolsa töre bilen todanam geler diýilýär. Maly bilen näle ýa maly bilen tolmaly diýen durum ýok ýa maly bilen. Men öňel düşündim. Ýa-sat bolsa maly gelýär-de. Ýyldan döwlet gider bolsa şoňa diýen. Şo o todan näme onda? Todanım näme şol? Bir neme diýen ýaly, bir apat geldi diýär. Aýralyp şolar ýa bir ölüm aýralyp bolsa. Apat geldi, aýralyp geldi, ajy neme geldi. Filma tuğlamy düşünmüşüm ýamanlar. Sağ ol. Aşeýdim diýe nadara kömek etdi diýip düşünälim. Näderinde joganym illeşimiň öýdem aýtsyn. Yıllardan zihin mähtäşigine gatnaşýanlara şeýle sowal berdim. Hormatly prezidentimiz öz kitabynyň sözbaş hukmynda ýyle döwlet geler bolsa atly nakylym dowam näme diýdim. Şo nakylym dogry jogap bolsa, ýyle döwlet geler bolsa bagşy bilen ozan geler, ýylan döwlet gider bolsa töre bilen tozan geler. Tamam, bildim. Meýlis, üçinem ýyleşmeden gelen video sowal bar. Assalamu alaikum hormatly ýyldızlaryň zihin mähtäşigatly gepleşigine gatnaşyjylar we gadyrly tomoşaçylar. Men
Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Murat Orazow. Menin ýyllarym zihin bätleşigat gepleşine gatnaşyjylara berjek sowalym Eýranda Islam rewolýusiýasy näçinji ýylda bolupdyr? Eýranda Islam rewolýusiýasy näçinji ýylda bolupdyr diýär. Tarihden de dünýä tarihinden. Şol neme 1900 ýyllaryň içinde 1900 ýyllarda, 1900 ýyllarda. Ya öň şalyk dowam eden soň şalyk, soň respublika bolýardy. Islam garaşsyzlyk alan ýyllar bolarmy? Ýok, garaşsyzlyk. Öňüm garaşsyzlyk bolady ol. Ýene şol şalygy aýraýarlarda we aralarynda ýaknamy rewolýusiýa turýardy. İran İslam rewolýusiýasy tutýardy, Eýranda İslam rewolýusiýasy. Nazar konuda Aydın bir yerde de internet geliyor. Awal tapadyk sosial ulgamlarda dostlarymdan soradım, olar internetde giren bilýärler. men şu internetde soraýarym. Bir ýerden soraýarlar. Emedem ýok gelene Instagramda öz sahypadyna girýärlerde, gönýelime çykýarlarda öz agalarynyň soraýarlar. Assalamu alaykum dostlar. Ben hoş gördüm. Şu wagt men Mergen Anna Muhammedowyň ýyldızlaryň zihin bähsleşigatly gepleşigine gatnaşýan. Maňa şeýlerek sora berdiler. Eger bilýän bolsaň ustada men siziň kömegiňizden peýdalanjak bolýan. O Eýranyň İslam rewolýusiýasy näçinji ýylda bolup geçipdir? Şonu bilseňiz, kyn görmeseňiz kömek etseňiz dostlar. Ýa-da dogry jogapmy kaşa? Näme diýipdir? 1979-njy ýylda. Dogrymy? Doğru, näme? Alýandan şonu. Tawolly. Eline geçirip pul näme geçirip? Böyle sağ olun da. Kadrlı tamaşaçılar, men ýyllarym zihin bätleşigatly gepleşine gatnaşyjylara Eýranda Islam rewolýusiýasy näçinji ýylda bolupdyr diýen sowal berdim. Sowalymyň dogry jogaby 1979-njy ýyl. Ana berekella. Sağ olun. Nadar? Instagramda video tawar şu şeyler. Salam hormatly ýyldızlaryň zihin bäsleşigine gatnaşyjylar. Men Marw welaýatynyň Bayramali Tramyň ýaşaýjysy Azat Hydyrow. Meniň size şeýlerek sorawym bar. Meşhur aýdym bolan Aşyk men diýen aýdymyň sazy sözi kiminki? Bakışıma aşık men. Aşık men. Ýamraýmy? Sağ söz diýär diňe sağdym şeňe bolýar söýlepmanlar. Aýny yılına bilemek ýöne aftarına bilýän. Bilýän sağdym. Kim? Sahyjyk bar. Bunu öýdänmi? Edeýin. Alýanmy? Ali. Tuğla mail sana koymuyor. Sağda hakikaten takip var hangi. Ne öğrenmeli. Ýyldızlaryň zihin bäsleşigine gatnaşyjylara şeýlerek soraw beripdim. Meşhur aýdym bolan Aşyk men diýen aýdymyň sazy sözi kiminki diýipdim. Sazy Sahyjyparowyň sözi Kerim Gurbannepesowyň. Bu şerde ýeke düş girdiň. Sözi Kerim Gurbannepesowyň diýip ýazypdyr da edir düýnüňlükde edebiýatyň gaýaty geldi. Şonu Allah berdi Haýydowyň bir näçe goşgularyny çap edipdirler. Şol Aşyk men diýen aýdymyň sözlerim Allah berdi Haýydowyň. Keriman däl ýyleşme ýalňyşdyr. Kemal Mehriban tomoşaçylar geçmişde ýalňyş ýa-da jogaplarym gidýär da şoň üçin men diňe sadam bildiňiz bolýar diýdim da sözi Allah berdi Haýydowyň. Neylisinse. Assalamu alaykum, hormatly ýyldızlaryň bäsleşigine gatnaşyjylar. Men Rossiýa Federasiýasynyň Voronezh şäherinde okuyan 4-nji ýyl talaby Abdullaýdyk Şahyr. Hormatly ýyldızlaryň bäsleşigine gatnaşyjylar. Meniň size berjek sowalym şeýle. Şahsenem Garyp kino filminde Garybyň aýdýan aýdymlary kim tarapyndan ýerine ýetirilýär? Şahsenem Garyp kino filminde Garybyň aýdymlaryny haýta aýdym saýdy. Ya aktyor aýdan okda ony. Ha. Aýdym saýdy. Näme aýdymlar bolsun? Aýkeýän aýdym, arada rus dilinde aýdym. Rus dilinde aýdym. Ya ýok, tutmandym. Aýdymlar türkmen bolaýman ýa. Ol şahenim diýir, barym ýogum senindir. Onu halk aýdym tipinde gidýän bilen. Halk aýdym tipde diýär. Hoş geldin garym, tapa gelin. Oraz geldi ýasbolýa. Ya da Sahyjyk bar boldy.
Evet. Kino filmi kim Oylar oynadı? onun alet. Bağışı değil olaydı yani. Ata geldi gariya değil. Ata geldi gariya değil. Mesela Arkartes. Şu mu? Evet. Ne? Öyle Ananla. başka. Doğru anın yani. Bolu ütü çeker mi? Ben o tayda kim oynadı? Ayal mı yok ki bu aydın çıktı. Garibin aydınlarını. Yok. Garip. Kim oynadı? Telefon kino Garip film. olun Garip o oğlan. erkek oğlan. Erkek oğlan. Hayır, hayır, adam yani. Neler canım? Şahtenim kıyın. Garip oğlan. Şu vaktini prosto Maya Kuliyeva, Ana. Şu doğrular. Şu doğru diyor no. You know, şu onlarla ten dur. Çemetan точно değil. Kim var şu doğrular? Dur metan aydan точно. Ata geldi o yaşlar mı kaldı yani? Ne açıncı ilk premiermiş onu? 60 ne açıncı yıllar, 60. yıllar o da. Bu 60. yılların kino filminde. kitap yana yanında orada. Yok, iyileşme taptırdı ama. Aslında kim etti тоже bilemem ona. Sağda Nuri mı? Kalmamedov değil mi? Şu doğrular bilen bir DJ var. Yok, Nuri Kalmamedov okuyor mu? Yok mu? Yok, sağda, halk sağda olan tamam. Yok, sağda mı? Kino filmi sağda var o. Nimetin dedim diyorlar. Rus adam söyledi yani o da. Kompozitör, ha? Kompozitör o. Может быть, Сценарий. этот, не знаю. Ssenarinin Murat Sadıkov olan. Men kömür ettim mi? Bulan kömür ederdin mi? Yok, я так думаю. Alyan mı? Men Ha, men almalı mı ya? Sen Yok, aldın, ten oradan ait mı? men aydan просто iki varyant var. Murat Sadıkov yani. Diyeceğine de Murat Sadık, senin atıyla gariye, dedin haydın. Da var, şaka. Murat Sadık sayılar. Murat Sadık söyleyecek mi? Ne şeylelik bilenim diyeceğine de her kömür edilen ödüllü mü? Hormatly Ýyldızdan Zekin bätleşigine gatnaşyjylar, men size şeýle soragy berekdim. Şahenem garip kino filmde garyň aýdan aýdynlary kim tarapyndan ýerine ýetirilýär? Ol Türkmenistan SSR-niň halk artisti Murat Sadykow tarapyndan Murat Sadık sağ ol, tarafından dost. yerine getirilir. Böyle gelle. Şimdi her aydında iki tane foto soru var. Oğlum kadimden gelen, itibar olmadan gelen neler? Ayıptalar, atalar sözleri. Ha, nakıl mı? Oo. Ne bileyim yankı iyileşmedi. Şabek Abdüvaidov internet uygulamanın söyleyen iyi verdi. Nedir? Ne mi demek şu? Ya, şey... Как? Я не имею шанса там точно. Интересно, да? Да. İngilizce biliyor musun? Я по-русски скажу, можно? Ha, da, mı? Я думаю, знаешь что? Aha. Bunun üstü ne mi? Etiket diyor. Этикет, да. Потом... Я думаю, здесь, ну, смысл такой, да, эту фотографию. Всегда будь человеком, и тебе это воздастся. Я так Elbette думаю. şoň ýaly. Да, Bir nakıl, поговорка. Поговор. O. Пословица, поговорка. Aydan o da biri. Пословица da поговорка, ola atalar sözü bolýar. Birinçi söz näme? Этикет. Etiket. Näme? Edep. O. İkinci, suratda kim görýän? Kim geldi? Kim şol? Tanamam mı? Çağa mı? Ne? Çağdaňyň. Ha, yaxşı mı şu? Oo. Birinci doğru diýdin o. O, surat. Starda falan ikinci çağa mı? Yaxşı. Etiket, edep, Avo. ýagşy. Avo. Ol çağa näme dip dur? Çağa näme diýär? Ýazylgan mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Salam. Edep ýagşy. Salam. Dördüncü söz näme? Close. Закрыть, да? Yok. Söz. Yokarky Gel. tetirde. Gav. Ana diýen adar gave diýen sözi gav diýer. Gave. Gave näme? Give sözüniň ötüm zaman formasy. Give näme? Give. Give me. Give näme?
Diyeceğin adam. Короче, Гимн, мали. мен поговорку билем, Ай, мен поговорку ой. билем, onu смысл men düşündüm. Yo, billen düşündüm. Da. Edep yaxşı, salam, give näme? Give näme? Give. Ayda otuyorsun anadar. Give. Salam aleykum. Give. Give me. Näme? Ortada give ya da no, gaf ya yazıyor. Şol gave sen gave diyenin gave. Give'ın ötön zaman praşetçi görünüşü. Aha. Give näme? Give. Tamam. Give me näme? İzi da. Ha? Gel da ya bileyim. Gel. Ya başka. 40. mektepte İngilizce geçmediler mi? Ha? Ben aytsam bana Ben ayda problem. Geçiyor. Ben düşündüm bir yerde. Tere. Orşaydan da. Орсайд. Относись, ну, с уважением, да, к людям. Ну, я так понял, да, что относись с уважением, и тебе за это воздаст. Вот я так понял, да, бля. Поговорка, Yaxşı bir bolya, sen tüldürünür bileydi onun özüdü diye. Edep yaxşı salam, gave bilen ok mu? Bilmedim bolya. Aşağı fitre yetecek, ne mi? Closen. Ha? Closen, что там надо? Closeness. Closen. Закрыть, да, не? Closeness. Yok, başka manada da bolya, close ya. Yok man açıp yapmak derler. Yine aşağıda surat var. Kimin suratı? Saudiyska Arabiya. Suratta kim var? Oğlan. Ha, aşağı değil mi? Ha. Yaxşı. Yaxşı, o. Ne o tayda da? Yok, sen ikinci aşağıda sana diyorum. Ben bir yerde ikinci başka. Senden ikinci böyle adam. Sen doğru aytma. Öyle de. birincisini ayda. Yaxşı da Baştan ya. Edöň ýaşy tarama maşlanýar. Başlan ya. Give. Ya aşağıda ne ama onu? Başlaýar. Give ne mi? Give. Yo, nepravильно. Böyle sen Vermek, ayda. vermek. Edebin yaxşıtı falan bereni. Aha, bu. Inni. Closeness demegem ne mi? Yakınlık. Closeness, yakınlık bolýar. Yakınlık yaxşıtı näme deni? Nira bark gelmek arzu edilýär? O. Edebin yaxşı salam bereni, yakınlık yaxşı bark geleni. Şu atalar söyledi. Ay bolýar. Почти правильно değil mi? Ay, o şey diyeceğim ama. Şimdi, Munsur, Melis, ne mi? Yok oradan bir söz var. Ne mi demek? Men oğlan. Men oğlan. Men. O men, ondan Unaş. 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 Ondan son söz ne mi? Yok orada son söz. Oku. Ona bilemem. Oku. Okazan istimle mi derdin ben? Şu kadar sonra da. Melis sen kadar sonra da. Oradan Korona şehrine birinci mektebin İngiliz dilimi oğlumuna. Biz İngilizce geçmedik. İngiliz dili geçmedin mi? Yok, bilmem. Kan. Neyme geçti bunun? Немецкий bu, fransuzski bu. İngiliz. Para, sen doğru. İngiliz dili var. Şu döwür belli bir wagt ayrılıyor diyen yanlış mı? Söyleme. Sizde ne mi? Ya belli bir klasslarda ayrılıyor. Benimki angliski bu, oradan şu. Bu, angliski bu. Da şu dil bol ya. Yanlış vaysam Ava böyle. Böyle men aş known aşakta surat ne mi? At away. yigidin yol Mesela known demek belli demek. Men adam. Adam neme de belli. adam Adam. Neme şu nakarın adı? unaş Adam neme de belli? Unnayır. aşta verdi. Adam açtı belli. Bedev işte mi? At. Neme açtı derler. Da koyun mu? Taşta. Away. Daştı. Atlasaydı ne belli böyle. Ay öyle. Öyle. Yine her kaydığında iki tane alım bunlara ödüm ya düzdüm la. Yani kendimden. Paykat Çeşme kitaptan. Nadir? İnsan köy sonra şey. Yok orada ne mi? İngilizce yazılgı? Старый друг. Ana. Old friend. Köne dost. Aha. Aşağıda ne mi? Surat görüyen, surat duramay. Yani şu ya. Eğer. Da. Eğer at. Köne dost. Eğerli at. Şunun mu? Da. Manasına. Köne dostum,
hemişe tayin sana diye de kömege tayin edil eýerli at bolýar ha. Barip çapy gidibermeli. Hadi şoňa köne dostum kömege tayin bolýar diýen. Onu bildigimi ya bilmedigimi? Ay bular bildiň hata bilmän bildiň hata. Gorky. Ana Meyli Sarbayev. Gepleşen iň soň soraw bol. Ondan birinji suratda näme görýän? Toy. Toy. Ne ikincide näme ýazyldy? Toylan bede bagşmy. Bedel muşataydı. Näme Ha toylan görki, toy görki bagşy, öý görki, oy görki, nik bowr. Neck bow, neyba diýerdi. Meyli Sarbayev neck bow diýip ya. Neck bow. Aýo. Toy görki bagşy, oy görki. Kimin näme? Men töwrümde ýaşaýan adam. Kimin näme bolýar? Goňşy. Toy görki bagşy, öý görki goňşy diýmek anladýan. Berekella janyň sag bol ömrüňizde gozun. Mehman tomoşaçylar şunun bilen ýyllarlaryň zehin mäsäşige gepleşigimiň 13-nji sanyny geçirip oturýas. Gepleşiň mäsäşiň netijesi boýunça kimin zorly? Ya tutulamadım. Dostluk ýeňdi, Meyli Sarbayew-da, Nadar Dijeýe-de köp sawazyn aýdýan. İşiniz üstünlük arzu edýän, ýurdumyzda toýlar bolsun, halkymyzyň hyzmatyna bolmak, olaryň toý şatlaryny paýlaşmak meýesir etsin. Janyň sag bolsun, öýe joklugyň abadan bolsun. Mehman tomoşaçylar gepleşige video sawallaryny ýa-da foto sorawlaryny bar bolsa, gepleşiň elektron salgatyna ýazyp iýerip bilersiňiz. Gepleş hakyndaky pikirleriňizi, teklipleriňizi ya elektron salga ýa-da men Instagram sahypama ýa bolmasa YouTube kanalyma ýazyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun, öýe joklugyň abadan bolsun. Ýene gepleşiklerde görüşýänçe hoşda bolun.